biler diýip. Elbette. Seyret Nur ağa, bizim adamlarımız, bizi gollap oturan, bizi görýän adamlar hemmesi bilýärler, kanalymyza girip bilýärler. YouTube'da var, hatda TikTok, YouTube'a girip görüpler. İnşallah yakın vaqtda şu video gelecektir. Nesip bolsa, halka çağırış. Görürse inşallah. Hayırlısı olsun da. Dolanıp başlansın da yoş-yoşdan. Yani hareket yurtta olmalı. O bir daşınnaky hareketlerin yurdun içinde bolmasa peýdasy ýok. Käşke daşynna 50läp, 100läp adamlar yüzünü açıp ýa-da açman tapawdy ýok. Yani öz saylasın watan üçin görüşdelerdi. Конечно, oňa ýetirse zat ýok. 50läp, 100läp adamlar esse. Ýöne şondan galany müňläp etmeler ony. 50läp, 100läp edilse ýetik şu 50 tane adam bolsa diýet. Şonça adam häzir TikTok'larda diňe çağırış üstüne çağırış edip dursa da täze adamlar diňe çağırış üstüne çağırış edip dursa galan milyonlarça halka şu çağırışlara gulak asyp hereket etse ýetik o watandaşlar. Ýetik şol. Действительно ýetik. Prosto ýöne biz yani ay men şu ýurda barmaly diýäňiz özüňize ýöne şu ýurda barıp ýaşamaly. Siz nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaňyz şu rejimde kadiýetiň, adalatyň satylýan döwrüni, hemme zadyň pula satylýan döwrüni siz nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaňyz o soragyň jogabyny bereňiz ok ýöne. Yani bizi dinläp öýüň içinde şular ýaly diskussiýalar edýänlere mareken bolun. Ay men ýurduma dolanmaly, men ýurduma barmaly. Bilen bilýäs ýurduňa barmaly. Sen ha o ýöne sen şu ýagdaýda nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaň şo taýda. Nälik mysal üçin eklenje etmegi gözüňde tutýaň. Etirkun sen aýdaly bir baýlyk eý boldun. Gadanyň eýtdiň beýtdiň diýerler. Halala kyn bolýan ýöne. Etirkun sen şu baýlygy nädip görmäň gözüňde tutýaň. Sehel baýany semren towuk soýan ýaly soýup durlar olar. Organ işýärler ýurdun içinde. Yalanmy? Sehel baýany soýup durlar. Ha şolaryny soýma gelýär diýerlerde bar ýalardan öýün dağadyk gaýdýarlar. Hatda ýene bir aýtdy. Birine bergisi bar ekenmi öň haýalyndan çagasyna aliment tölemendir bolyn. Türkmenistana barypdyr täze aýalynyň öýüne bardyr bolyn. Öýüne gelip ýa öýüniň içindäki bar zadyny alyp gidipdirler. Sen şunça wagtlap aliment tölemedin diýip pul geçýän hatda telewizor, haladilnik ol bul. Indi täze gelnem diýämsin. Indi menem sen bilen aýryşaýyn, men öýde ýaşara zat goýmadyň diýämiş. Hawa. Pulum ýok, pulsuz tutulup gelen deport bolup. Onuň näçe ýylyna Türkiýede ýaşap beren oglanlar bar. Jaýamedini bilmedi, maşinemedi bilmedi. Olaram utonjuna barıp bilen oklar. Aýny men şunça wagt Türkde gezip ýylyma boş barsam diýip utonyp bar bilmän ýok. Gelin adamlar watan düzedeliň onu. Ýurdumy düzedeliň. Siziň şu daşary ýurtda 10 ýylda galanjaňyz 1 ýylda gazanyp bolýar o Türkmenistanda. Baýlygymyz hemme adamymyz ýetig o şu haramdadylardan diýsak bolýar. Şu haramdadalar owur kezzap esasy. Biziň hakymyz ýyp otýar. Bolly owrudan näme haýır garaşýaňyz men şoňa haýran. Owru aşylar, owru. Görüp otyrsyňyz ha iň merkezi viza senterlarda siziň $200 beresi gelen o haramdadalar. Özleri beraýan ok size. Oturan ýeriňizde işsiz diýip $200. Aýtam siziň puluňyzy alýarlar. Bolmasa kanun bara bermele, bular siz işsiz oturan wagtyňyz işsizlik haky tölemeli bular. Özler bir köpük beren ok. Henidem halkyň kisesinde de bulan eli. Sizi soýup otyrlar. Henidem siziň baýlygyňyzy, siziň gazananjagyňyzy, siziň kiseňizden alyp otýar. Haçan akyllanjaksyňyz bilemok ýani. Haçan akyllanarsyňyz. Haçan aklyňyz kelläňize geler o. Bu nähil bollay işleýäs, ýene şowur günümizden boğulaşanok işlesegem, daşargurda üstsegem, yeni şovur günümüz deyip haçan kelleğiniz işleteceksiniz o adamlar. Bir de sizin aladağınız edip ya şu gurumları. Valla zarım var, zorum yok yana. Zarım var o. Taliyun kam şeyle. Günümüz aylacak diysek, ol Amerika'da men gallanca da günümüz görürsülay bidem. Yani sizin şu nedir ya olun? Bilem o, sizem köpüğünüz Gaýtam şu yeni şu kıyın yolun 12 yıl 10 yıl daşarurda gitmek ve kösenmek, itiň günni görmek yol saylaýaňyz. Şu ansatjak bir ýylda
yetip bolýan ýol saýlaňyzokdy. Şo uğruna gidip otursunuz, şo uğurlaryň uğruna gidip otursunuz. Ondan aýurda baralýaňam, göreşelýäňam, agdyrdyňdor edeliňam, täzeden gurolýaňam ýurdumyzy, hökümetimizi. Hemme deňlik bolsun, adalat bolsun, telewiziýa, internet erkin bolsun. Näme üçin özöklerde bar, bizde bolmaly, özöklerde de YouTube zady işläp dur hoýun berkisi. Köp zady işleýär hoýun berkisi, özök ýani. Buhara bizim şerketimizden 90 kilometr Buhara. Buhara bar, bir atele yerleş, gir internete, YouTube'a mı işläp ýatyr, WhatsApp'a mı işläp ýatyr, Telegram'a da işläp ýatyr, hemme zady işläp ýatyr o. Kaptalyanna geçen Türkmen awada var ýa başga dünýe. Kaçan akıllanırsınız o adamlar. Yani internetten gerek bey değil mi? Ne için? Häzir ki Men aýtjak agam, men aýtjak ya video çekjek näme üçin sen şol ýaly un ýýäniň ama aýtjak. Kim tarapyndan şol ýaly un bar ýagyny ama aýtjak. Men hemme zady video çekjek, iki video gelýär. Mende konkretny video gelýär, material bar elimde. Öňden bäri kim halka postan çörekler, zatlar, mallara berýärler o çörekler satyp zar edip. Çörekler satyp ýerden 9-a 8-e çörek gelýär, 9-a yok bol 20 tane adama çörek berýärler, galyny bukýarlar, dar etýärler. O zatlary kim edenligi bardy? Hemme zady aýtjak. 3-4 tane adam gelip var şu Türkmenistan boýunça. Şolar etdiler. Velayetlere, şolar ýaly unyň barmagy, ýaglyň atrabliýan ýetmegi, hemme zady aýtjak inşallah. Görüň, biliň, tanaň düşmanlary öz içimizdäki adamlar. Öz içimizdäki bu zaman Türkmen'e de ziyan berýär, başga sizlere ne var bu? Ha? Bu zamanda diýen Türkmen'e ziyan berýär bollar. Başga düşman beren ok, şu öz Türkmenimize ziyan berýär ýaly. Hava 100%. Öz düşmanymyz içimizde var, bizim o halky içinde. Normal un yok. Sağ olun vatandaşlar, Allah razı olsun. Kim mara şol gyzyldan gymmat maglumatlar paýlaşýan bolsa, Allah hemmeňizden razı olsun.